Türkmen Portal web-saytymyzyň hormatly agdalary we nähriwan tomoşaçylary. Bugün paýtagtymyzda yerleşýän Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasyna taglygy goraýyş, bilim we sport berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynyş döwrüne atly halkara sergi we ilmi maslahat geçirilýär. Bizem öz döredüjilik toparmyz bilen bu sergiden bir näçe gyzykly pursatlar taýýarladyk. Onu Türkmen Portal web-saytymyzdan daşlaşmak. Mehman tomoşaçylar, biz häzir Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Döwlet Gullugy Akademiýasynyň muallimi Gülşirin Hanowa bilen söhbetde şolýat. Gülşirin, bayramyň gutly bolsun. Köp sag bolun. Hemmämiziňki bile bolsun. Ene şu gün Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasyna ýurdumyzda bir bayramçylyk diýsegem bolýar. Bilim, ilim, şeýlede sport saglygy goraýyş ulgamynyň sergileri açyldy. Elbetde şeýle ajaýyp sergilerde ilki bilen bir de şeýle ajaýyp şertlerde mümkinçiliklerde işlemäge, okumaga, döretmäge, giň mümkinçilikleri döredýän Rahman arkadamyza, hormatly prezidentimiz, arkadaly Rahman serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Elbetde Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Döwlet Gullugy Akademiýasy hem şu ýyl bilişimli 1 sentýabrda bilimler we talip ýaşlar gününe täze bir okuw binasyna gadammasy, hormatly prezidentimiziň şa gadamy bilen açylan täze okuw binamyzda ýam okuwlar ýokary dep alınıp barlya häzirki wagtda hemem biz şu ýyl her ýyl geçirilýän şu serge birinji gezek gatnaşýas. Hemem şeýle ajaýyp serge gatnaşýanlygymyz üçin diýseň degende sebebi biziň Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Döwlet Gullugy Akademiýasyna biz okudylýan okuwlaryň uğurlary boýunça bir beýleki ýokary okuw jaýlardan bir tapawutlanýar da şoň üçin hem biziň dinleýijilerimiz şeýle begenýärler şuny köçär üçin özümden begenýärine gelip görbermeli. Muallim Şahir deranymyz tawulsyn aýdýar. Bugünkü bayram münasibetli owadan bir elbetde ýyleşerimiz üçin watanymyzy wasp edýän bayramçylyk münasibetli bir goşga haberäň. Elbetde şu ýyl arkadaş serdarly bagtyar ýaşlar ýylyna bir halkymyzyň durmuşyna şeýle ajaýyp gonurjy wakalar bolup geçdi. Arkadaş şäheriniň açylmagy bir tebitde iň uly bayramçylyk boldy. Şeýle-de şu ýyl garaşdyrlyk bayramçylygyna gahman arkadamyzyň bir münasip şägirdi. Watandyň halky bilen watanlar döwletiň halky bilen döwletdir diýip döwletimizi ötüşlerden ötüşlere alyp barýan hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň iň ýokary tapawutlanýan nişany Altınay nişanynyň gowşulmagy hem Gahrman adynyň dakylmagy biziň göwnümizde ganat berdi. Şu pursatdan peýdalanyp şeýle ajaýyp wakalar bilen ýene bir ýoly Gahman arkadaly Gahman serdarymyz tüýsürekden gutlaýar hem sözümiň ahyryny şeýle goşky setirlerle jemlemek isleýän. Hak söýenen halky söýer, şaýat muňa müňläp hengam, ýaşlyk, anam joşgun bilen öňe barýar täze eýýam, agdy birlik ägir güýçdir, gursoklara söýgü goýýan il halkynyň jany, dünýä içre ikrarymyz, watanymyzyň gahrymany, arka dagly serdarymyz, gahrmanlar ata ýurduň nesillerine görellidir, gahrmanlyk ýagşy işde, bu illere ýörelgedir, asly nurly türkmenleriň ömrü dowam keremlidir, il halkynyň jany, dünýä içre ikrarymyz, watanymyzyň gahrymany, arka dagly serdarymyz, 5 vilayet jemliginde köňülleriň tagty bardyr. Mawy asman güneş bolsa, insanlaryň bagty bardyr. Ýalkynyň naşasy bilen ulus iller bagty ýardyr. Il halkynyň jany, dünýä içre ikrarymyz, watanymyzyň gahrymany, arka dagly serdarymyz. Sağ olun Gülşin Hanowa. İşiňizde üstünlük, döredüjilikde üstünlük arzu edýär. Ýene bir gezek bayramy gutly bolsun. Siziňkilere mutlu bolsun. Tomoşaçylar, biziň ýurdumyzyň mehmany Sultan Bey bilen häzir söhbetde şolýat. Здравствуйте. Спасибо. Я являюсь директором Нобеля, именно иностранной страны я смотрю.
у нас международная компания, почти 22 страны представительства есть. Туркменистан один из них. Для нас очень важно. Здесь почти больше 100 препаратов есть. Уже 20 лет мы в Туркменистане. Еще ожидаем побольше препаратов в ближайшее время. Хотим расти здесь. Спасибо вам большое, удачи вам. Спасибо большое. Mehriban tomoşaçylarymyz bu serge Ýagşygelli Qaqaýew adyndaky halkara Nevit we Gazy Üniversitetinden gatnaşýar. Elbetde häzir bularyň bu serge çykaran enjamlary bilen ähliňizi tanış edýär. Salam, bayramyňyz gutly bolsun. Salam. Ben Ýagşygelli Qaqaýew adyndaky halkara Nevit we Gazy Üniversitetinden san tehnologiýa kiber howpsuzlyk fakultetinden kiber howpsuzlyk kafedrasynyň muallimi Atamrat Hojageliýew. Ene bu biz täze üniversitetimizden gurunalan robot texnika gurnagyny täze robotymy ilkinji robotymy çykardyk. Bu robotyň edýän işi wagtlança 2000 metr aralyga gidip daşar ýurtlara gidýän gaz turbalarda gaz syzyşyny barlygy ýerine ýetirýär. Bu diňe robot gaz syzmak bilen däl, mutan, butan, propan, vodorod gazy, kömür turşy gazy, isenik gazlary hemmesini syzýan ýerine barlap öz isalçygy bilen özi suwd edip bilýär. Robotun isalçylygy İsalçylygy ýürüýte ol bir görnüşde 6-7 görnüşde isalçylygy bar. Ýürüýter gazlar aýratynykda tanap, bunda hiç ýere pult upravleniýan üssü bilen daş aralyga ekranan görüp sürüp bolýar. Ol ýanky kameralar ýerleşdirilen isalçylygy ýerleşdirilen bulma howadan zatdan neme is alanyk, ýöne gaz tanany, haýsy gazlygyny özü suwd edýär aýratynykda. Biz näme ýürüýtene pult upravleniýamy ýerine ýetirdik. Pult upravleniýada monitoryň üssü bilen pultda upravlýa edip daş aralyga ene robotymyz görkezýär. Ýürüýte kameralar ýerleşdirilen, bu ýürüýte ýanky zynjyr tekerler bilen ýanky ýagyşda, palçykda, suwda, dağ daşlaryna ýörer ýaly niýetledik. Bu aýraty şol ýagdaýda ýörep bilýär, suwa çydamlygy bar. Ýanky roly adam ýok, esasy pultda oturup daş aralyga ugratmak maksady bilen niýetledik. Bunu ýanky gazyň suwd edýän görnüşini görkezýär mümkin bolsa. Näme şeýle gaz esasynda şu ýanky beren gazyny tebii gaz diýip ýürüýte ýanky möçber ýagdaýyna görkezýär. Ýör turbalar barlany ol aslynda kameraň üstü bilen lazer görnüşde barlýar. Näme şu görýäňiz, ine gazy ýysyny alyp tebii gaz ýanky möçber ýagdaýyna ekrana buyruk berýär. Şol ýanky giden ýagdaýyna şu turbalaryň bilen lazer esasda barlaýar. Şo lazer esasda barlanada şo ýanky lazerler şu möçberini ölçegini näçe kilometrde syzyjylyk badygyny ekranyň üstü bilen görkezýär. İşiňizde üstünlük arzu edýär. Öz işiňizi ýeňilleşdirmek üçin diýseň, oňa gural döredipsiňiz. Inniki täzelikleriniz. Inniki täzeliklerimiz nesip bolsa ine uçarlar bilen bolar ýa isenik ýurdumyza gerek enjam robotlar bilen nesip bolsa izini taliplerimiz bilen dowam ederiz. Üstünlük arzu edýär. Bayramyňyzy ýene örgedek tüýserekden gutlaýar. Sag bolun. Hormatly tomoşaçylar, bugünkü serge bilim ulgamynyň ähli görnüşleri gatnaşýarlar. Häzir käbirler bilen söhbetdeş bolýar we size ýetirýär. С праздником вас! Спасибо. Огромное спасибо. Для нас это действительно большой праздник. Быть сегодня в Ашхабаде на этой выставке для нас большая честь. Наш университет впервые в Ашхабаде, хотя некоторые из нас Ашхабад любят как родной дом и здесь не впервые, но наш университет представлен здесь впервые. Мы очень надеемся на серьезные перспективы в сотрудничестве с Туркменистаном, тем более, что наш университет, Санкт-Петербургский государственный университет промышленных технологий и дизайна, осуществляет подготовку по целому ряду направлений и специальностей, которые, я думаю, будут весьма и весьма востребованы в Туркменистане. Это текстильная, легкая промышленность, индустрия моды, цифровой промышленный дизайн, полиграфия, издательское дело. Марина Юрьевна Храмчихина у нас отвечает за прием студентов
Вот посмотрите, какая она сосредоточенная, малоулыбчивая, потому что, как видите, у нас много работы сегодня, наш стенд вызывает большой интерес. Но, наверное, это неспроста. Российская высшая школа славится своей надежностью, фундаментальностью. Множество выпускников, граждан Туркменистана работают здесь и сейчас. И мы очень рады, что можем внести свой достойный вклад в подготовку специалистов для цветущего Туркменистана. Спасибо вам большое, успехов! Спасибо и вам огромное. Спасибо. Yazıka doğan Türkmen portal websaytymyzyň tomoşaçylaryny özüňiz bilen tanıştyrsaňyz we şu sergi dogrusynda giňişin biziň tomoşaçylarymyz urun berseňiz eger mümkin bolsa. Baş üstüne men Aşgabat şäheriniň beden terbiýe sport barada baş müdirliginiň ýöretilişdirilen Püştoş Aşga mekdebiniň tälimçi muallimi Yazıka öwrenha şu gün biz ýaly Türkmenistanyň töwda senagaty edaralar binasyna saglyk goraýyş bilim we sport berqarar döwletiň täze kalkınışı döwründe atly bir halkara sergisi şeýle hem ulmy maslahaty dowam edip dur. Ha görüşimiz ýaly biziň şu sergide hem yurdumyzyň ähli bir dünýä gizinde güýçli ösen tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan bir ýa-da şol enjamlary önümleri biziň yurdumyzda ýaratmakda dünýä karhanalary bilen bir izgiterli baglanşanyny görýär. Şeýle hem yurdumyzyň bir ösen ýurtlaryň derejesine ýetendigini şu sergiň üstünden biz eýem dol göz ýetirdik. Ha biz gahman arkadagymyzyň bir çuňur oý paýrasatly bir aň düşünjesiniň netijesine kemale gelen täze akylly şäher, ýani arkadag şäherimiziň gurulmagy, şol ýerdeki bir arkadagly gahman serdarymyzyň bir dol bir pederýol münasip dowam etmeginde şu arkadag şäherine hem bir näçe binalaryň bir gurulup bir durmuşa ornaşdyrylmagy ýa bu bizi diýsem goýsandyrýar. Aýratyn beläsim gelýän hem şol ýerde ýüreti, ilim bilim deskalarynyň has bir dünýäniň laýyk gelen enjamlar bilen enjamlaşdyryp bir halk köpçiligine ýetirilmegi bu diýsem goýsandyrjy bolýar. Bu elbetde biziň ýurdumyzda biziň ýaş nesillerimiziň bir aň paýhasly dünýä garaýyşynyň bir giň ösen tehnologiýalar bilen bir işleşmäge ykjam ýaşlar bolup ýetişmegine uly tergi berýär. Edil şumat gydyran ýerimizde şol arkada şäheriniň ýörüýte gurulan binalar dogrusyna ýörüýtene ýerleşdirilen pavilyonyna durs. Elbette şu arkada şäherindäki bina edilen bir näçe ýörüýte çağalar tagal düşmerkeriniň durmuşa ornaşdyrylmagy şolaryň ýaş nesillere bir oňyn ähmiýetiniň ýetýändigini galy berse-de bir ýurdumyzda aýratyn täze akylly şäheriň peýda bolmagy ýa bu dünýäň ýüzündäki bilermenler has hem gyzyklandyrýar şeýle hem bizi hem uly buýsanja ýetýär. Sebäbi bir dag etýäni etekläp oturan bir täze şäher ekologiýa taýdan arasalygy şeýle hem şol ýerde bir ulumyň bilimiň gaýnap joşmagy bu elbetde uly ösüşlerden bir uly bagtdan nişan bolup durýar. Köp sağ olun, gyzykly beren görüňleriniz üçin bizem siziň alyp barýan işiňize üstünlük arzu edýäs. Bayramy gutly bolsun. Sağ olun.